السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك حبيبنا سيد المرسلين شفيع المذنبين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Subhanu Kuddus Allah Taala hemmäňiziň taatu ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturşyklaryňyz we mähebbetleňiz we gadam adymlaryňyz, tamam duaýy heýrleňiz lutfu keremi bile kabul edipde, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, watanymyzy emniýet edip, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginden aýyrmasyn inşaallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Rahmatul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 56-lanjy ýaşynda bolan ýagdaýlardan we almaly derslerinden Hudaý köklediginden inşaallah hyzmatyňyza ýetirer. Pygambarymyzyň deslapky zenanasy hemmämiziň, belki bütin mu'min musulmanlaň eneleri, enemiz Hezreti Hadija razyýallahu anha. Ikilenji zenanasy enemiz Hezreti Sewde razyýallahu anha. Üçülenji zenanasy enemiz Hezreti Aişe razyýallahu anha. We dördülenji Hezreti Omaryň gyzy Hezreti Hafsa enemiz Hafsa razyýallahu anha. We elli altylanjy ýaşyndaka bäşilenji enemiz Hezreti Zeýneb binti Mahzume. Biziň enelerimizde pygambarymyzyň zenanalarynda iki Zeýnep bar. Pygambarymyzyň zenanaly iki zenanasynyň ady Zeýnepmiş. Elli altylanjy ýaşynda Mahzuma diýýäniň gyzy Zeýnep bütin musulmanlaryň enesi şoň menen izdiwaç edýär pygambarymyz. Hezreti Zeýnep binti Mahzume Ummul Mesakin lagabymyşdyk. Garyplaň enesi, fakir-fukaralaň enesi diýdigi. Ozaldan Ummul Mesakin at dakylýanmyş, lagap berilýänmiş. Mesakin, miskin oglanjyklaň, miskin zenanalaň eýesi diýdigi. Her haçan çaý-suw nahar iýjek bolanda, döwrügini gözläp, garyp-gasary ýanyna çagyrypjyk, şolara rähm edip, şolar daşyny üýşürip nahar iýýän zenanymyşdy. Şol enemiziň lakaby Ummul Mesakin Zeýnepmiş. Tezewwejet awwalan bit-Tufeýl, summa tallakaha, fetezewwejeha Ebu Ubeýde. Festuşhide ýewme Bedrin, fetezewwejeha Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem. Keza fis-siýer lil-allameti-zehebi. Eý musulmanlar! Eý mu'min, eý ummeti Muhammedi! Şu enemiz 30 ýaşyndamyş. Öwünçä adamsy barmyş, tofaýl diýen adam, ol ony talak berýär. Aralar açylýar, talak berýär adamsy. Ikilenji adamsy Hazreti Abu Ubeýde. Jeňgi Bedirde şehit bolýar. Oham Hazreti Abu Ubeýde Bedir jeňinde şehit bolýar, ýagny ikilenji adamsy. O-da aýrylýar. Oham Resulullah jan şoň bilen izdiwaç edýär. Taryh okyýanlar gowy bilýändir. Tä Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we selleme pygambarlyk berilýänçä ýeriň ýüzünde zenana jemaatyň ähmiýeti ýok, hormaty ýok. Bir topar ýerlerde Hint ýanak ýerlerde dagy bir är aýrylsa zenanasyny şoň bilen bile otlap goýberýärmişdikler. Ärden soňram saňa ýaşaýyş nämä gerek diýip. Bir topar ýerlerde çöle kowýarmyşdikler. Bir topar ýerlerde näçe aýlap, näçe günläp zyndana salyp goýýarmyşdikler. Aý, äriňe aýryly sen ne zejirler çek diýip. Fakat Allaň buýrugynda päk yslamda Resulullah jan gelip muny gör. Ozal bir adamsy talak beripdir. Soňram adamsy aýrylypdyr. Sahabalarynyň birine dakmandyr. Özi izdiwaç etipdir Resulullah jan. Aýa musulman zenanalar, aýa imanly kalbynda Allaha imany bar zenanalar, şundan gaty ders almaly dämaý? Eý bi päk yslam nagadar zenanaga hormat goýýa, ýeriň ýüzünde hiç bir ahadi zenanaga hormat goýmaýan zamanynda diýip ders almaly dämaý? Bir nejis, enter kafir adamyň kefini gulak asyp, zenanalara yslam ähmiýet goýmaýar diýip ne ýüz bilen aýtmaly? Näme jogap berjek kamşylada kyýamatda Allah Taalaga? Zenanalar azat gezmelilämi, zenanalar näme bolmalylämi diýip 20, 30, 50 ýyl bäri bir garbyň, kafiriň aýdýan kefine hawa berip, Şeşşe mahal kenisalarda mesihiliň akydasy bar, zenana insan däl diýip. Mesihiliň bir tor ulamalarynyň akydasy. Fakat insan erk adam diýip aýdýarlar. Insan heleý däl diýip aýdýarlar. Heleý heýwan diýip aýdýarlar. Sowatly adamlardan sorap görüň. Ulamalarynyň berýän nezeri. Resulullah jan edip bulara hormat goýupdyr şunuň özde. Ey sowatly dost, ey musulman! Heýf ki biziň gürrüňimiz kef sürüp alyp barşymyz bu zatlaryň gürrüňi däl. Gözümiziň nury rahmetul lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň ýaşaýşyndan çykmaly boljak, ýogsa üstünde durup bir topar derdimize derman gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirerdim, gysgarak geçeýin. Resulullah jan ýene öwrüläp aýdaýyn. Enemiz Ummul Mesakin Hezreti Zeýneb radiyallahu anha deslapky adamsy talak beripdir. Başga biri bilen izdiwaç edýär, Ebu Ubeýde. O-da aýrylýar, o hem Resulullah janyň özi alýar. Bah! Iman, pespälçilik, zenanaga goýulýan hormat. Şuň özi boljak. Mundan başga hiç bir ýagdaý, mundan başga gürrüň gerek däl. Mundan başga jogaby gerek däl. Düşünýän, insafly, jedelleşmejek bolýan, hakyň yzynda gezýän adamlardan çürim. Ýok, ýöne öz wujudy bükülli ters bolupda, özi Kurandan, Allahdan, pygamberden aýbyň yzynda gezip ýören adam bolsa, onuň meselesi juda bolýar-da. Enemiz Zeýnebe femekethet radiyallahu anha indehu sallallahu aleyhi ve sellem semaniyete eşhur. Fetuffiyet fi sinni selatin radiyallahu anha. Resulullah janyň ýanynda bir ýylda ýaşamaka 8 aý, bir topar rowaýatlarda 4 aý, 3 aý Resulullah janyň ýaşynda ýanynda ýaşap, Resulullahyň zenanalarynyň biri, bütin musulmanlaryň eneleriniň biri bolup 30-njy ýaşynda dünýeden geçýär. Hiç öwlat-da bolmaýar. Enemiz Zeýnep. fakat sekiz aý Resulullahyň ýanynda bolupdyr. Ummul Mesakin, belki Ummul Mu'minin Hezreti Zeýnep razyýallahu anha. 30 ýaşynda bir sekiz aý Resulullahyň zenanasy bolupdyr. Iftihar bolupdyr. Dereje alypdyr, bütin musulmanlaryň enesi bolupdyr. Dünýä we ahyretde. Ve salla aleyha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve defeneha bil Baqi' radıyallahu taala anha. Keza fit tabakat libni Sa'd. Oham Resulullah janyň özi imam bolup, jynazasyny okyp, Jennetül Baky'da, Medine-i Münewweredäki Resulullah janyň mübarek mesjidiniň gapdalyndaky Jennetül Baky'da jaýlanýar. Ve li qilletil umri ve qilletil meksi indehu sallallahu aleyhi ve sellem. Ýöne hem ömri gysga bolansoň, hem Resulullahyň ýanynda az wagt bolansoň, bi enemiz Zeýnepden başga gürrüňler kitaplarda sebt edilmändir. Başga rowaýatlar, başga gürrüňler, başga aýdan gürrüňlerinden Resulullahyň ýagdaýlary şu barada nähillidi, kitaplarda bu barada sebt bolmandyr. Bir owadan, gowy ysly gül ýaly bolup, azajyk ömrüni Resulullahyň ýanynda sekiz aý bolup dünýesini geçiripdir. Pespälçiligi görüň Resulullah janyň. Dünýä ahyret patyşa bolup oturan adamy görüň. Kim bilen izdiwaç edip otyr? Zenanaga goýan hormatyny goýuň. Özüni bilen özüne hele edip alyp otyr şony. Ondan soňra hem-de dünýäň biwefalygyny görüň. Resulullahyň zenanasy ki derrew 30 ýyl, 40 ýyl ezafa ýaşamaly. Ýok, o jüre däl. Jahan eý berader namanet bekas bir üç beýt bar Hazreti Sa'diden, şony okyp-da inşallah gürrüň yzyny Resulullahyň syratyna gireýin. Jahan eý berader namanet bekas Delender jahanaferin bendu bes. Eý doganjygym, dünýe hiç kime galmaz, dünýäň wefasy ýokdur, bes dünýäni ýaradan beýik Allaga kalbyňy ber. Jahan eý berader nemanet bekes, Dilender jahanaferin bendu bes. Ýüregiňi jahany ýaradan Allaga ur. Mekun tekýe ber mulky dünýa we poşt. Ki bisýar kes çon tu perwerdu koşt. Dünýä arkaňy berip ýaplanma. Dünýä gapdalyňda goýup ýaplanma meň dünýäm bar diýip beter tekýe kän etme. Seni ýanagy kän perweriş berip gözüni gum guýup kör etip goýberdi dünýä. Ço ahengi reften kunet jany pak, çe ber taht murden çe ber ruýy hak. Adam ölmeli bolandan soňra o tagtyň üstünde gideňde näme, gumuň üstünde gideňde näme, ýatan agaç bolaňdan soňra näme parh etjek diýipdir. Hulasa, enemiz Zeýnep 30 ýaşynda Pygambarymyzyň ýanynda mübärek sekiz aý ýaşap, biwefany öpüp gidýär. Emma Pygambarymyzyň 56-njy ýaşynyň ahyrynda bir heýwere geň wakyga bolýar. Eý, jawan dost, gaw gulak as. Bir topar dagyk rowaýatlarda 57-lenji ýaşyna girip, Mäherrem aýyň bäşinde bolan wakany diýip aýdýar. Lem tamzi ala ma'rakati Uhud muddatun hatta wajahal muslimina aduwwun jadid. Uhud urşundan wagt geçip geçip barýarka Bir musulmanlara Resulullaha bir ulkan täze duşman tapylýar. Faqad wasalatin nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bi en wahiden min zuama'i Hüzeyl yecma'ul cumu'a. Pygamberimize bir dagyk habarlary gelýär. Hüzeýl diýen bir taýfa bar, Mekge bilen Medinäň arasynda uzak derelerde, uzak ýerlerde, mantagalarda ýaşaýarmyşdyk. Heý bir kän milletmişdik. Heý bir galtaman millet. Şi onuň munuň malyny gasp edip, onuň munuň malyny basyp alyp ýaşaýan milletmişdik. Şu taýfaň özi araplaryň arasynda ýakasy belli bir wurşagan taýfamyşdyk. Galtaman taýfamyşdyk. Ar aýyp dälmişdik olaň arasynda birini urup öldürmek, malyny almak şu hilli ýagdaýda gezip biren bir taýfamyşdyk. Şu Hüzeýl taýfaň içinde şolaň bir başdaklary Halyt Hüzeli diýen adam bir towar galtamanlary üýşürip, müň-müňden, müň-müňden adam üýşürip. Şu Muhammed aleýhissalatu wesselam musulmanla üsüsine uruşlary boldy, haýlar gaçandyr, Medinäk dopulup Muhammedi öldüreýliň, kän olja-da aleýliň diýip pikirlerini şoňa urupdyrlar. We ahammat hadihil jumu' Rasulullahi sallallahu aleýhi wesellem we ra'a an yahsimal amra qabla an yaktamil. Pygamberimize bu habar dagyk gelipdir. Pygamberimiziň pikirini harap etipdir, narahat etipdir. Bir diniň üstünde Mekgäň adamlary, meselem, butlarynyň üstüne urşup be, bular mesligine, latlygyna, pasyklygyna, bir keýpligine Medinä dopuljak bolup durlar. Aham pygamberimiz pikirlenipdir. Hudaý Tagalaň kömek bermegi bilen şoň hemmesini edip beren Halid Hüzeli diýen adam bir ýol bilen geleýin, eger şu Halidi, Halid Hüzelini öldürilse, başga leşgeriniň, goşunynyň etjek işi ýok, hemmesi pytrajak, dargajak. Hemmesini edip beren şu hirsiz, nejis adammyş diýip, pygamberimiz şoňa pikir gidipdir. Ohm goşun bite, beter kamyllaşmaka, goşun beter häzir Medine-i Münewwerä ugramaka, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kimi bersem kam? Ýerak Medine-i Münewwereden birje nefer Resulullah jan intihap etjek bolýa, ýekeje özi gitmeli, sekiz gün, dokuz gün ýol pyýada gitmeli, Ýekeje özi, Oham, ogrynçäjikden şo goşunyň içine, şo leşgeriň içine girip, haly tüzeliň ýekeje özüni baryp öldürip gaýtmaly. Ve fekkere sallallahu aleyhi ve sellem fi men yentehibuhu li hâzihi muhimme. Tejrübe gerek, yhlas gerek, musulman gerek, gudratly adam gerek, jawan oglan gerek, ýadamaýan adam gerek, uranyny alýan adam gerek. 30 ýaşa ýetmedik jawan oglanlaryň biri Hezreti Abdullah ibn Anis radiyallahu anh. Resulullah jan ýörite özüni ýanyna çagyrýar. Westada'a Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahibehu Abdullah ibn Anis ve eclesehu bi janibi. Abdullah gel ýanymda otur diýipdir. Resulullah jan öz gapdaljygynda oturdypdyr ýaňkyny. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem İnnehu kad belagani enne ibne Süfyanil Hüzeli yecma'u li en-nase liyagzuveni ve huve bi nahle fe'tihu feqtulhu. Ey Abdullah ibn Anis! Maňa dagyk habarlar geldi diýipdir Resulullah jan. Arafat dagyň döwreginde Nahla diýen ýerde, Urana diýen ýerde Sufýanyň ogly Halyt Hüzeli diýen bir nejis adam tamam öwbaşlary, tamam darganak adamlary üýşürip, maňa gaşyn gaýtjak bolýar diýipdir. Şoňa sen bar, ugruny tap-da, şony öldür diýipdir. Bir rowaýatda Resulullah jan şoň kellesini-de getiriň diýipdir. Getir diýipdir. Hulasa şony öldür diýipdir. Näme? Bir kelle kesilmek bilen ulakan urşuň öňüne geçjek. Beter ol bozgaklyk etjek bolup be Hezret eme Halyt Hudali Hezret Resul Ekremiň beraberine. Ulakan işdämaý şu goşunyň içine girip nähili bap öldürähmal. Gaýrat gerek dämaý şuňa. Bitir yhlas gerek dämaý. Göreýli Abdullah ibn Anis näme diýdi kam. Kultu ya Resulallah in athu li hatta a'rifahu. Ýa Resulallah, seň aýdýan adamyňy men tanýamak ki diýipdir. Häzir tanýan aslan oň kimdigini. Baş üstüne gideýin diýipdir. Şoň ýüzi gözi nähili adam diýipdir. Gatdy gabarasy nähili adam. Bir maňa dagyk şoň sypatyny aýt, men ugrajak diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Iza ra'aytahu alkaraka aş-şeýtana we hibetahu. Şu aýdýan ýerime bar diýipdir. Şol adama gözüň düşse, şeýtany gözüniň ýanak, öz-özüň ýygnanyp, üýşünip, öz-özüň gorky berersiň, endamyň saldyrar diýipdir. Alamat şol adamyň şo diýipdir. Beter hüýrsiz, beter nursyz, beter halawatsyz adamdyr diýipdir. Iza ra'aytahu azkaraka aş-şeýtana we hibetahu. Şony göreňde şeýtan ýadyňa düşer diýipdir. Öz-özüň üýşenersiň diýipdir. Bir ýygnanarsyň diýipdir. Abdullah öz içinden näme diýýär? Fema fariqtu min şeyin qattu. Men bir daýaw oglantdym. Şu mahala çenli bir adam görüp gorkmapdym diýýär. Bir adamyň ýüzi gözüni görüp häzir men gorky düşmapdy maňa. Geň galdym Resulullah jan pakat maňa şony aýtdy gidibe indi diýdi. Tanyýarsyň diýipdir. Halat kim bolýa, Hüzeli kim bolýa diýip soraberse, gürrüň köpeljekda. Şaýat bilsildi, şaýat daşyny alsynlar. Aham Hezreti Abdullah ibn Anis radiyallahu anh jawan sahaba Resulullah janyň haýyr dogasyny alyp Mekge-i Mükerremä gaşyn ugrýar. 9-10 günlük ýol, ýekeje özi. Gaýrat baby bendilerde. Öwliýa diýip şulara diýmeli. Hudaýy adam diýip şulara diýmeli. Bula gürleme harlama bilen işi ýok ki. Bula ony muny ýamanlap gyýbat etme bilen işi ýok ki. Merdi amal ki bula. Ýöne zikr edýän ýanak bolup, kefiň yzynda gezip ýörüp, ony muny ýamanlajak bolup, agzalaly oklajak bolup, musulmanlaryň arasyny dargatjak bolup gezip ýören adam dämişdik ki bula. Kimden aýyp tapsamkam, haýsy ahundan aýyp tapsamkam, haýsy molladan aýyp tapsamkam, haýsy bir namazhandan aýyp tapsamkam, bu zatlardan daşmyşdyk ki bular. Derrew ugrapdyr. Gylyjyny alyp, 9 gün, 10 günlük ýol. Barypdyr, kän märeke barmyşdyk görse. Oň gözüni aýlapdyr. Oham Abdullah ibn Anis aýdýar, Felemma ra'aytuhu hibtuhu we fariqtu minhu faqultu sadakallahu taala we rasuluhu sallallahu aleyhi we sellem. Gözüm şoňa düşende endamym saldyrady diýipdir. Öz özüm gorkuberdim diýipdir. Ey Allahyň aýdany dogry, Resulullahyň aýdany dogry diýdim diýipdir. Asyl beter bir hüýrsiz, beter bir nursyz, beter halawatsyz adammyşdyk diýipdir. Beter bir gyňyr adammyşdyk. İçimden aýtdym, sadakallahu taala we rasuluhu. Mu'jize bolupdyr da muň özi. Ey Allah we Resulullahyň aýdýany dogry diýip aýtdym. Öz özüm gorkdum şondan diýipdir. Türkmen üýşendi diýe bir zady gaty bir görüp gorkup haýbat düşse ýüregine. Aham Resulullahyň buýrugy ýadyna düşüp, Şemarap ýanyna bardym diýipdir. Barakallah Hazreti Ibn Anis radiyallahu anh. Fekale menir rajul öz ýanyna bardym, o hem maňa aýtdy, kim bolýaň diýdi. Kultu rajulun minel arab, semi'a bike we bi cem'ike li hâzer rajul fecaek li hâzâ, fecaek li hâzâ. Men araplaň biri diýipdir. Araplaň biri eşitdim diýipdir, şu Muhammedi öldürjek bolýaň diýip, men de şondan üçin geldim diýipdir. Dogry gürrüň da. Goşun bolup gelin ýanak bolup gelipdir da şoňa. Hoş geldiň diýipdir. Hezreti Abdullah ibn Anis süýji dilli, eý bir gürrüň, owadan gürrüň bermäne ökde, fesih dilli, oň menen ýöne gürrüňdeş bolmana durupdyr. Oňam gürrüňdeş bolyp, gadam uruşyp, oň menen ol kenara gaşyn gidipdir. Döwregindäki adamlar sowulyşyberipdir. Haly çözeliň döwregindäkiler. Hatta iza amkanani hamaltu aleyhi bis-seyfi hatta qataltuhu. Gowy fursat geldi. Bir rowaýatda ýanyna bile ýatdym diýip aýtýar. Bir rowaýatda ýok oýalykda. Haýsy bolsa-da eline kesgir gylyç bilen süýr düfesini inderipdir, kellesini ýere oklaberipdir. Oham bile-billigi bilen keýp edip, gülüp Resulullah janyň buýrugyny bitirdim, 9 gün soňra uçup Medine-i Münewwerä gaşyn ugrapdyr. Ýol boýun keýp edip, ýadawlygyny ihsas edemäni we ba'de samani aşarati leýalin binewmin nahari we meşýil leýli. Muň yzyny kowlamana durupdyrlar-da. Gündiz ýatardym, gije ýörüýärdim diýýär. Gündiz ýatardym, gije ýörüýärdim. Eý, ýekeje adam, dereleň arasynda, çöl meýdanynda. E, durubermeli ýöne barýarsa şu gürrüňlerden. Bir sagatlyk ýol däl-ha, bir günlük ýol däl-ha. Mekke bilen Medine-i Münewweräň arasy 400-500 kilometr. Gündiz ýatardyň, bukunyp bir ýerde görünmeli ýana, kerwene görünmeli däl, çarwa görünmeli däl, mal üstündäkä görünmeli däl. Gije ýola düşerdim diýýär. Oham Mescid-i Nebewiýe ýetdim, geldim Medine-i Münewweräge. Oham Resulullah sallallahu aleyhi we sellemi gördüm sahabalarynyň arasynda otydy, gündiz ýetipdir. Felemma ahasse bihi sallallahu aleyhi we sellem nazara ileyhi mubtesimen qailen aflahal wejhu. Oham Peygamberimiz ony görüpdir. Aflahal wejhu. Gülüp gelýär diýipdir. Hoş bolsun Abdullahyň ýüzi diýipdir. Oňam Abdullah ibn Anis aýdypdyr, Aflaha wejhuke ýa Rasulallah. Seň ýüzüň hoş bolsun hemişe diýipdir. Aflaha wejhuke ýa Rasulallah. Seň ýüzüň hemişe güler ýüzli bolsun. Seň ýüzüň solmady hiç wagtda diýipdir. Laqad qataltuhu. Ýa Rasulallah, buýrugyňy ýerine ýetirdim diýipdir. Ol kafiri öldürdim diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Sadakata, dogry aýdýaň diýipdir. Jibrail perişde habar getirip beripdir Allah Taala tarapdan. Ozal habarlymyşdyk. Buýrugyny ýerine ýetirenligine. Sadakata, dogry aýdýaň diýipdir. Iş bitirdi Abdullah ibn Anis. Ýagny bir goşun iberdi, ýagny bir nefer iberdi. Ýekeje özüni. Eý musulmanlar! Eý jawan dost! Eý ýaşdaş dost! Resulullah jan näme etse gowy? Fekame sallallahu aleýhi we sellem mumsiken biýedi Abdullah ibn Anis we adhalehu beýtehu. Gel bärik diýipdir. Ýagny pygamberimiz beter hoş bolupdyr muň eden işine. Elinden tutup otagyna salypdyr. Tamam sahabalar-da daşardamyşdy. Näme etjegini hiç kim bilenok. Oňam pygamberimiz mübärek otagyndan tenawele minhu asan we gaddamaha ileýh we kale sallallahu aleýhi we sellem emsik hazihil asa indeke ýa Abdallah ibn Anis. Pygamberimiz öz mübärek teberrik asalarynyň birini Abdullah ibn Anise beripdir. Eý Abdullah, şuny hemişe ýanyňda sakla diýipdir. Halat beripdir, jaýza beripdir, teberrik beripdir. Abdullah ibn Anis öz-özüni ýitirip, asany alakana daşaryk çykypdyr begenip. Fakalu ma hazihi'l asa? Sahabalar sorapdyr, eliňdäki asa näme diýipdirler. Kultu a'taniha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve emarani en umsikaha. Onda men aýtdym, Rasulullah berdi diýipdir. Näme diýip berenini bilemok, ýöne maňa hemişe saklap gel diýip aýtdy diýipdir. Oňam sahabalar aýdypdyr, Ewela terji ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fetesaluhu an zalik. Bu sora-da diýipdir. Sen bir jawan adam, saňa asa gerek däl diýipdir. Näme diýip berdiň diýip sora diýipdir. Feraja'tu ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Fekultu ya Rasulallah lima a'taytani hadihi al-asa? Gaýta öwrülip bardym. Oňam aýtdym, Ýa Resulallah, men bir jawan adam, muny näme diýip berdiň maňa diýipdir. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Aýatun beýni we beýneke ýewmel kyýameh, inne aqallen nasi el mutahassirune ýewme izin ýewmel kyýameh. Eý Abdallah, saňa jaýda sowgat diýip berýän, Ölüňde ýanyňda kefeniň içine sal. Kyýamatda her kim amalyna ýaplanyp çykanda sen şu asak ýaplanyna çyk, ikimiziň arasynda alamat bolsun şu diýipdir. Şol jaýda alan Abdullah men diýdi tur gabryňdan diýipdir. Şonda aýdaryn näme boljagyny diýipdir. Inne aqallan nasi al mutahassiruna ýewmel kyýamah. O günde her kim amalyna ýaplanyp geljek diýipdir. Sen şonda şu asak ýaplanyna gaýda diýipdir. Jaýza berýän saňa diýipdir. Halat berýän, teberruk berýän diýipdir. Faqaranaha Abdullah bi seýfihi falam tazal ma'ahu. Hemişe gylyjynyň ýanyna, şemşiriniň ýanyna alyp gezýänmişdik. Abdullah ibn Anis gönenen jawan sahaba radiyallahu anh. Falam hatta ila mata amara biha fadummat ma'ahu fi kafanihi fadufina jami'an. Oňam dünýeden geçjek bolanda döwründäkilere aýdypdyr, Men ýuwaňyzda, men kefellemäkäňiz Resulullahyň asasyny, maňa teberrik beren asasyny gapdalymda goýup, meň bedenime degip dursun, kefeni oň daşyndan aýlaň, oňam meň bilen bile jaýlaň diýipdir. Asasy bilen, Resulullahyň beren asasy bilen bile jaýlanypdyr. Kunun bahyret baýet en baz geşt, Ke ferdan nemanet, rehe baz geşt. Fursat diýenleri, wagt diýenleri baka gadyryn bilmeli. Fursat geçenden soňram rehe baz geşti ýok. Öwrülip gaýtmana jaýy ýok. Kunun baýet bahyret en baz geşt, ke ferdan nemanet rehe baz geşt. Şu mahal akyllyja bolmaly, şu mahal pikirlije bolmaly. Şu mahal göreniň haý-höwesiniň yzyna düşmeli däl. Allahyň nury bar ahym aramyzda. Hudaýyň kelamy bar. Resulullahyň lap senetli gürrüňleri bar. Şu mahal pikirlenmeli, fursaty elden bermeli däl. Ýene bir sagatdan, aý men şu märekä şirket etjek, haýyr-doga şirket etjek, Resulullahyň gürrüňini eşitjek diýip, şu mahal dokuz ýarym, on ýarymda gelseň şu märeke barmy? Ýok. Mejlis barmy? Ýok. Oturyşyk barmy? Ýok. Wagt diýenleri, fursat diýenleri fakat baka gadyryny bilip bolýar. Fakat baka gadyryny bilip bolýar. Geçenden soňram ah-wahyň peýdasy ýok. Hä-ä we-ä bu zatlaryň peýdasy ýok. Hala düýn geçen bolsun, hala öňňin geçen bolsun, hala bir ýyl, hala arazaý geçen bolsun, hala ah ömür geçip, dünýeden geçip ölen bolaýly. Oky bu külli geçdi bolýar. Tamam bolýar. Bizlerden çürim häzir fursat bar. Dünýeden geçip ajal üstüne gelse, onu bir külli rehe baz geçdi ýok. Emma bizlerden çürim fakat düýnüňe, düýn başarsak gaýta ikindini getireýli, başarsak ýaňy agşamy getireýli. Boljak zat däl. Bir gysgajyk dersleri alyp men üstünden geçeýin aham. Öwwelene ikimizi almaly dersimiz. Kän üstünde durmaryn. Şul adamlaň jiddiýeti barmyşdyk. Ýagny çyny bilen, garabagryn, yhlas, hokgasyz özüni aldamaýanmyşdykle. Bir topar adam Hudaýy aldaýamyka diýýär-de, owadan kep bilen hiç zat edenak, owadan kep bilen ony muny aldaýar. Ol adam özüni aldaýar. Adam Hudaýy aldap bilmez ahym. Ejiz adam. Mälikül mülk bolan Allah Taalany aldap bolmaz ahym. Adam özüni aldaýar. Güýmeýär ýalandan özüni. Bil adamlar özüni aldamandyrlar, Hudaýda aldajak bolmandyrlar. Jiddiýet, çyny bilen merde amalmyşdikle. Eý jawan dost, eý ýaşdaş dost. Akydaňda jiddi bol, imanyňda jiddi bol. Bular ýanak bolup bolmaýar. Men bir gysgajyk bir gürrüňde aýdaýyn, uzaga çekip barýadym. Bir topar adamyň pikiri bar. Şijiri gürrüňleri şu zamanda agzamaly däl diýip. Hamany biz şu mahal şu Resulullah janyň sahabasynyň mertliginden agzadyk. Bir topar adamyň nazary bar, şuny agzalmaly däl. Nämeden çürim? Bu zamanda bijirik amel etip bolmaýar diýip. Subhanallah. Bulaň şu bir teberrük gürrüňleri galypdyr. Munda agzalman näme, kalplarymyz kör bolup gitsin munda. Bir şulaň bir bereketli gürrüňleri galypdyr. Ony bijirek amal etjek bolsaň, bu zamanda zindigi ýetişip bolmaýar. Ozal gije-gündiz hasyrdy gür, zindigiň gürrüňi bar. Gije-gündiz dünýäň yzyna düşülipdi. Hepdede bir gije şijirek agz alyp, ynsan özüniň ruhuny asmanlara uçurmajak bolsa, Hudaýyň mähebbetine gaşyn özüni ýakynlatmajak bolsa, öz kalbyny bireme arassalamajak bolsa, kalbyna bireme nur salmajak bolsa, onda adam garaňkyň içinde bogulyp gider ahymanda. Bunuň gürrüňini eşidip du adam asmana gaşyn uçup barýar. Bular bir bereket eýesi. Bular Resulullahyň sahabasy. Bular ewliýalaryň başy. Ol adamlaryň maksady şu zatlar agzamany, imanlary kör edip, kalplary kör edip, hiç zat oňam azajyk bir döwür tesbih sananda men ýaly öwliýa adam mamyka diýip özüne mütekebbir bolup, şeýtdirip şeýtana top atjak bolýar adamlary. Ony etdirilamar inşallah hiç wagtda. Bular merde amal bolupdyrlar, ders almaly. Deslapky ders jiddiýet. Çyny bilen müşdikler. Hokgasyz müşdikler. Bular ýaly bolmaýar isýämi? Bolupdy bolmaz bular ýaly. Araplaň bir meseli bar. Ennema la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Bir zada men ýetip bilmeýän diýip, hemmesini äp berme diýipdir. Bireme çykdy bolsa Alla galada diýipdir. Bir zadyň hemmesine ýetip bolmaýan bolsa, hemmesini äp berme, bir mukdar özüňe görä Alla gal. Bala ýaly bolup bolmaýar, ondan biri, müňden biri. Bala ýaly gijeler zähmet çekip, o ýurtdan o ýurda ylmyň yzynda, imanyň yzynda, öwliýalaryň yzynda gezip bilmeýäs. Heftede bir bir sagat. Heftede bir iki sagat. 24 sagadyň içinde bir birje sagat. Agramy ýok ki. Wakafa Abdullah ibn al-Mubarak ma'a şeyhihi min salat al-isha yusailuhu ila al-fajr hatta fassala beynehuma al-muezzin. Marly bir Imam Agzamyň şägirdi barmyş Abdullah ibn Mubarak diýe. Ýassydan soňram bir wagt ustada sataşypdyr. Zat sorap, o-da jogap beripdir. O-da delil aýdypdyr, o-da delil aýdypdyr. Läp! Sual sorap, o-da jogap, o-da jogap, tä daň atypdyr. Azan çekilipdir, hä, ertir namaz bolan ýaly bolýar diýip, ikisi-de namaza gaşyn gidipdir. Bulaň jiddiýetini, heý, bulaň mertdigini, Bular bir zady bileýin diýip edip zähmetlerini gör. Ýassy namazdan çykyp biri-biri bilen meseläni gürrüň etmäne durupdyrlar. Hatta fassala beýnehuma el-muezzin. Ertir azançy azan çekende, e, ertir namaz boldy diýipdir. Ikisi-de sefe gaşyn barypdyr. Ýöne heýf men gürrüňden çykyp barýan, Rasulullah janyň ýaşaýşyndan çykyp barýan. Deslapky ders almaly zadymyz ciddi bolmaly. Bir bernama düz Kur'an-ı Kerimden çürim. Mesele öwrenmeden çürim. Bir gusluň meseleleri, dähretiň meseleleri, arazaň meseleleri, zekatyň meseleleri, Kur'an-ı Kerimiň mesaillerinden Gaýym dur bernamaňa. Ikilenjisi gysgajyk geçireýin. Ders almaly zadymyz şijirek amal etjek bolýas, bolanak-da şu zamanda ýoldaş gerek. Gulak as, eý dost. Öýdäkä-de aýt. Bir zenana hijab Bilýär-ha şony raýat etmek gowudygyny we raýat etmesizlik haramdygyny. Ýoldaşlary il-gün içerisinde şoňa kömekleşýän adam ýok. Ýok dämi? Özüne görä bir adam ýoldaş tapsyn. Özüne görä ýoldaş tapsaň, Zan ke ba akli ço akli joft şod, mane-e betfe'li o betgoft şod diýýär Hezreti Möwlana. Bir akyl bilen bir akyl üýşse, bir iman bilen bir iman üýşse, iki nur artar diýipdir. Zan ke ba akli ço akli joft şod, mane-e betfe'li o betgoft şod. Bir akyl ozal bir iş etjek bolýa, iman elinden gelenak, ýene bir akyl gelýä. Bir çyra bilen iki çyraň ýagtysy deň bolarmy? On çyra bilen bäş çyraň ýagtysy deň bolarmy? Ýigrimi-otuz çyra metjitde ýanyp dur, bir çyra bilen deň bolarmy? Bolmaz. Görüň bu çyralary. Kän bolupdyr içerini ýagtaldyp dur. Sende bir nefer ýanyňa ýoldaş al. Ýene bir ýoldaş al. Ýene bir ýoldaş al. Nury kän bolar. Berekedi kän bolar. Bular Resulullah jan menen sahabalar bilen zol oturyşýanmyşdykle. Ondan çürim amallarda känmişdik. Yhlaslarda känmişdik. Hyzmatlarda känmişdik. Bernamalarda känmişdik. Ewe-de düşýänmişdikle. Ýoldaş tap. Oturan ýeriňde aý zat bolmaýa, aý zat başaramak, aý diýip-de oturma. Yzynda gez taparsyň. Bir ýoldaş arassa gezmeňden çürimde. Şijirek klaslara, şijirek bernamlara ylym seçilip duran, iman seçilip duran, nur seçilip duran ýerlerden çürimde ýoldaş tap. Ýoldaşyň her haçan biri zeýifräk boldy dämi? Sen gawilendir. Sen zeýifräk bolýaň, o seni gawilendirsin. Şula bir hakykat ýol. Şijir etseň, ola ýaly bolmasaň-da, är gadamynda gezseň, är dek bolar sen diýýär Magtymguly işan. Şolaň yzynda gezseň, sen-de är bolarsyň. Sen-de öwlüýä bolarsyň. Är gadamynda gezseň, är dek bolarsyň. Men gürrüňden çykyp barýan. Är gadamynda gezseň, är dek bolarsyň. Resulullah janyň ýene bir gürrüňlerinden aýtsam, wagt azalyp barýar. Ýöne bir dersim, üç dagy dersim aýdyp tamam edäýin. Fajiatur raji' diýýär. Mundan soňram bir bolan waka ýatdaşymda bardy, muny aýtsam men wagt tökenjek. Inşallah ony Hudaý köklediginden indiki hepde aýdaryn. Emme ýaňky gürrüňiň üstünde duraýyn bir eme. Şu zamanda ýaňky adamlary görüň merdi amalmyşdykly Abdullah ibn Anis jaýy alyp gaýdypdyr. Resulullahdan asa alypdyr. Belli bolýa, zarur ýerde hyzmat etseň jaýda alarsyň. Gyssanyp duka hyzmat etseň kän öwe düşersiň. Gyssanylyp duka özüňi orta okla. Gyssanylyp duka malyňy orta okla. Gyssanylyp duka diliňi orta okla. Gyssanylyp duka Allah kuwadyňy orta okla. Gyssanylyp duka kömegiňi ýetir, jaýda alarsyň. O giňeşik wagtda-da sogapsyz bolmar ha. Giňeşlik wagty-da sen hyzmatyňy ýetirip dursaň gowy zat. Emma Resulullah jan gyssanyp duka Abdullah ibn Anis ýerine ýetirdi. Resulullah jan-da jaýdasyny ýerine ýetirdi. Kyýamatda asak ýapylanda turaga sen diýdi. Fakat Abdullaha has däl. Resulullah janyň berekedi, Hudaýyň döküp duran rahmeti tamam alam jahana dökülip dur. Gije-gündiz Allahyň rahmeti dökülip dur. Gyssanylyp duran zaman dälmiş zamanda. Mesjitlerden çürim, hüjrelerden çürim, okuw ýerlerden çürim, bir gün bir gün dälmi hyzmat etmeden çürim, dostuň elinden tutmadan çürim, aýally ogullyň egin başyndan çykyp barýanlygynydan çürim, günbe-gün jowan ogullyň pikri harap bolup barýanlygyndan çürim, kalpdan beýik Allah Tagalaň mähebbeti çykyp barýanlygyndan çürim, gyssanylma zaman dälmi aýşy? Ýa bilmänşik bolup gezmelimi? Ýa eşitmänşik bolup gezmelimi? Ýa maňa näme diýip gezmelimi-aý? Maňa näme diýip gezsek-de geçer, bilenşik bolsak-da geçer, bilip geçsek-de geçer. Ondan üçin merdi amal bol. Ýoldaşyňa geňeş. Mezhep başyň gör, mezhep başyň kim? Hazreti Imam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh fıkh Hanefini ýazjak bolanda, evvelin ýazyp başlan, mesele ýazyp başlan adam şu. 800 ýane men diýen şägirdi barmyşdyk. Şägirdi beter kän. 800 beter ylymda öwdemişdik. Şoň içinden 40 nefer saýlapdyr. 40 nefer. Falany, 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 falany. Men mesele aýdaryn diýipdir. Öz nazarimde aýdaryn diýipdir. Öz nazarim orta oklamdan soňam size geçirerin diýipdir. Sizde 40 nefer bolup, haý palany, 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 sen 5 nefer şuny Kurany deňäp görersiňiz diýipdir. Aýa Kurany Kerimiň bir ýerine ters gelýän ýeri barmy? Sen bäşi şul aýdýan meselämi fakat Kurany deňärsiň. Siz beýle. Sen bäşiňiz gel. Sen şu aýdýan gürrüňimi tamam Rasulullaň sözlerine derňäp gör, aýat ters gelýämi? Emma sen bäşisi araplaň lugatyna ters gelýämi, gelmeýämi? Araplaň ganunyna ters gelýämi, gelmeýämi? Emma sen bäşisi. Şuny, şuňa meňzeş mesele aýa Hulefai Raşidiniň zamanynda-da boldumkam? Taryhdan sen şony zähmet çekdi gör. Kyrkysynda-da şeýdip öz şägirtlerinden kömek alyp, Ymam Agzamda baş bolup, kyrkysy-da şoňa hawa berip möhür bassa, Fykh Hanefiýe o hem sept etýänmişdikle. Mert dämi şul adamlar? Ewliýa dämi şul adamlar? E perişde diýjekmi şul adamlar? E näme atdak bol şul adamlara? Her mesele, meselen namazda Allahu Ekber gulaga degirmeli, şonda orta aklaýar. 40 şägirdi, kyrkyňyz-da tahkyk ediň diýýärmiş. Kyrkysy hawa berse, o hem şony sept etýärmiş. Hawa bermän biri şoňa nezer berip, ýo bijiri däl diýse, Ymam Agzam özi orta arada oturyp, şoň menen oklaşýarmyş. Beýle, şeýle, beýle, şeýle, hatda kän wagtda men iştiba edýänmişdigim, seňki dogrumyşdyk diýip, Ymam Agzam aýdan hökmüni pes alýarmyşdyk. Fykh Hanefiýe şony sept ediň diýýärmiş. Şo jirek bereketli bolansoň-da il elimize aý ýanak bolup elimizde häzir güne çenli du. Eý musulman! Eý jowan dost! Ýatan ýeriňde zat barmy? Aý aýdyň bolup elimize gelip du. Yhlas edipdirle, zähmet çekipdirle, gijelerini gündiz edipdirle. 40 ýyl, 50 ýyl ýassyň zähreti bilen ertir namaz okypdyrlar. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn inşallah. Allah Taala gursaklaryňyzy we öýleriňizi nurdan doly etsin jan Hudaý. Hudaý Taala hemmämizi merde amal etsin jan Hudaý. Özüniň we dostlarynyň mähebbetini bersin. Içerilerimize de mähebbetini bersin. İçerilerde din hyzmat etjek bolamyzda asyljan goýmasyn Hudaý Taala. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat etsin. Watanymyzy emniýet etsin. Agzybirlik iman abraýdan aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure Falak we Nas goşup okaýalyň. Oham ötenleň ruhuna bagş edip il-günümize doga ederis inşallah. Hudaýdan heý bir umydymyz, tamamyz kändir, kabuldyr inşallah dogala. Okyberiň Auzubillahi mineşşeýtanirrajim.